Durmuşuň özü ullukan mektep. Elmedama adamyň iň gowy terbiýeleýän zat şu durmuşyň ýollary da. Ejemi dama diýet, ay durmuş terbiýeler, aýna durmuş görkezler, durmuşda görersiňiz diýen sözlerini her bir şu geçýän sepbetlerde göz ýetirip intägem düşünmeýän zadymyz gatken düşünüp barýarsa, ýöne şu öz durmuşymda bolan bir waka. Ýaňy bir işe başladym. Özümden bir ularak ýaşly gowy gatnaşýan bir gelinim bardy. Şol erter işiň barmy dedi, menem ay ýok. Dedim erterden taýýar bol, men sen bir ýer mihmançylyga gitjek dedi. Menem bolýa. Ýola gidip barýar, ýolum uzak, ýolla zeýrenip barýan. Ay plan boldy, olam gürlemän barýar gapdalymda men diňläp, hawa, senki dogry diýip barýar da diňläp. Hiç o bolmandyram diýen ok, senki dogry, onky da hiç zat diýen ok. Ay şu zeýrendim, şu içim boşatdym garady. Anan ýanky barmalyerek bardyk. Barsamyn ha bir güläle ulluk yer, owadan ýerde bir surat çekip otur, biri goşguy döredi otur. Baranymyza da begenip karşıladylar. Hiç kim zeýrenen ok, şadyan durmuşda bardy, diňe şu öz edýän işleriniň, şu günlükleriniň, şu wagtky edil bolup duran zatlaryň aladasyna hemmesi. Onuň ýanky gaýtdyk, inne olary gördük. Maşina gelýär. Men hiç zat görlämok. Diň içimden pikir edip gelýän, öz bolşumdan şeýle bir utandym. Baran ýerime maýyplar öýkeni. Şu aslında olar zeýrenmeli. Sebäbi näme diýseňem etjek zatlaryny edip bilen oklar, biri gowy ýörek bilen ok, biri onu edip bilen ok. Öz şol ýanky gelemdäki bolşumdan şeýle bir utandym. Şonu ne edip ýydyna aljagym bilemok. Şu Allah jana diýen, Allah jan edenine şükür, küpür gürlän bolsam, öte geçen bolsam, meni bagyşla. Şol gün maňa bir durmuşyň beren ullukan tapagy boldy. Şondan soň men özümdäki ähli barlyklara şükür etdim.